Allaň wädesi-da. Hudaýyň wädesi-da. We hemmämiz-de ölüp-de gitjek bir gün. Hiç birimiz-de galjak däl, içerimiz bilen bile. Oňa hiç gürrüň ýok. Heý, jany sag keýp kökkä gürrüň berdiler. Ikisi-de dünýeden geçdi. Eýäm Hudaýym şahetdir. Men kyýamatda-da şaýat şolara. Şu günäni men etmedim diýdi. We şolar-da dünýeden ötüp gitdiler. Allah Tagalaň wädesi, Hudaý üçin äpberseň, men Hudaý wäde berýän gowyny bereýin diýipdir-de. Bir mysal aýdaýyn, men özümden mysal aýtmaýyn. Ah derman Resulullah janyň sözünden mysal aýdaýyn. Galan Nebiýül Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Gözümiziň nury, başymyzyň täji, derman Resulullah jan aleýhissalatu wessalam aýdypdyr. Ätä säilun imra'atan we fi femiha luqma. Fe ahrajatil luqmate fenaweletha es-säile. Pygamberimiz aýdypdyr, bir wagt, bir zamanda bir zenana nahar iýip duranmyş, gaza iýip duranmyş. Oňam bir lokma ýa ahyrky lokmasy ýa iýip duka, başga zat ýok, ahyrkysy indi şi. Şony iýjek bolup agzyna golaýladanda, bir gapyň agzynda bir dilegçi gelipdir. Çyn mätäç adammyşdyk. Bir iýerim zadyň ýokmy diýipdir. Aňam bir-de saklap, şuny alaga diýipdir. Ýaňky aýtýan gürrüňimiz-de tagamlyja ýeri, süýji ýeri, ahyrky süýjülik diýip iýen ýerini sen alaga diýipdir. Felem telbes en ruzikat gulaman, felemme terara, jaa zi'bun fehtemelehu. Feharajat ta'du fi eseri zi'b, we hiye tekulu ibni, ibni. Bir çarwada obada müşdikler, Oňam ýaňky zenana soňram bir ogly bolupdyr. Ferzendi, ogly bolupdyr. Oňam oguljygyny öýde goýup, ýa eýwanda goýup, özi mal bakmana mallary kowupdyr düze. Oňam bir möjek gelip, böri, möjek, gorg. Bir möjek gelip, ýaňky oglanjygy agzyna alakana alyp gidipdir. Zenana-da görüpdir muny. Yzyndan baý ýortupdyr. Haý, oguljygym gitdi, haý, balam gitdi, haý, bagrym gitdi diýip. Feamarallahu azza we jelle melekan ilhaqiz-zibe fehuzis-sabiyye min fihi we kul li ummihi Allahu taala yuqri'uke es-selam we kul hazihi lukmetun bi lukme. Allahy Züljelal bir feriştäk emr edipdir, Bar şo möjegiň agzyndan şo çagany al-da ýerde goý, möjeg-ä gaçyp barýar diýipdir. Enesine aýt, Alla salam aýtdy. Allahy Züljelal salam aýtdy. We aýt, ol lokmaň barabaryna bir lokmany saňa sakladym diýip aýdaga diýipdir. We kul hazihi lukmetun bi lukmetin. Olar bir ozal bir agsym çöregi oňa berdiň, möjegiň agzyndan-da bir agsym çagany saňa sakladym diýip aýt diýipdir. We kul hazihi lukmetun bi lukmetin. Aýt diýipdir, ozal bir agsym iýmäni bir mätäç adama berdiň, şol agsymyň beraberine bir agsym oglany möjegiň agzyndan alyp galdym diýip aýt diýipdir. Bir agsym çöregiň ärzeşi, bahasy gymmaty känmiýe, bir neresse çagaň. Bir agsym çöregiň ärzeşi känmi, bir beni adamyň bir neresse çagasynyň ärzeşi känmi? Hudaýyň wädesidir, eý jemagatlar! Sesim eşitýän zabt bolup dur ýeriň ýüzünde her ýerinde soňram eşitsede sesim eşitýän zenana we erkek Hudaýyň wädesidir näme zady Hudaý üçin etmeseň Hudaý üçin aý men şu seňki bolsun diýseň Hudaý üçin aý men gaharym ýutdum diýseň Hudaýda saňa gahary gelip durka gaharyny ýutjakda şol gaharyňy ýutduň ine mende ýutdum diýjekda. Günäni äpberse, ondan gowrak ýylyny Hudaý wada beripdir, saňa bereýin diýipdir. Imanym bar we siziň-de muňa imanyňyz bar. Allaň wadesi Resulullah aleýhissalam aýdyp otyr. Haýsy bir zady, hatda ýaňky lokma-da, özüň öýde iýip dukaňda, sadakada iýip dukaňda, märekede iýip dukaňda, gowy ýeri söýüp duň, agzyňa aýtmaga-da çekinýäň-hä, bir gürrüň eder ýanak zat däl-dä, hamana şony iýip dukaň, şo saçagyň başynda, şo tabagyň üstünde bu gowy tagamly bir lokma tagam çörek-de bolsa, şoň süýji ýeri, ýagly ýeri-de bolsa, şony süýşüräkgene, Aý, sen şuny alaga diýdiň, utduň. Allaň ýanynda wada saňa şo lokmadan gowragyny Hudaý berjekdir. Hudaý hiç wagt wadesine ters bolmaýar. Innallaha la yuhliful miad. Hudaý wadesine ters bolmaýar. Ýaňky möjegiň gürrüňine bir gireýli. Gireýliň näme? Daň atýança öwrüläp oturmaly. Bi Allaň gudratyna diýmeli. E, ozal bir lukmany bir mätäç adama berdi, indi bir lukmany möjegiň agzyndan Allah alyp galdy. E, şi, şi gürrüň-da, hamana Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam derman agzyndan çykaryp bize eşitdiripdir-da, ozal bolan zat şi. Şi mahalla, şi zamanda-da hemmäňize günde bolýandyr bijire zat. Ýaňy geçen hepde-de aňyrky hepde şaýat şu üýşmelikde oturan bolsun bir jowan adam, jowan oglan bir niçe wagt mundan ozal bir ýerde bir lokma, bir mukdar maly Allah üçin geçipdir. Soňram möjekden beter bir nejis ýerde bir gire galanda Allahy Züljelal nejat beripdir. Iküç hepde mundan ozal şuny iç ýüregimde bir kil bäri saklap durun, saňa aýdaýyn Kary jan diýip aýtdy. Şu mahalda dogry şoň ýerde. Geçen hepdede şol oglan bardy, şaýat şu mahal-da bar bolsun. Bilýändir özi kimdigini. Hemmäňize-de kök gelýändir, eý, ýaş oglanlar, hajy dädeler, jemagatlar. Eýämiz Allahu Rabbul Aleminiň wädesi daşy. Hudaý üçin ýüregiň eteginde meniň üçin bir zat etseň, şony men saňa kökezerin diýýär. Men owadanlap ýörmäýin, Femen ýa'mel misgale zerretin haýran, näme yzy? Ýarahu. Garynçaň aýagy ýanjakda ýagşylyk etseň kökezerin diýýär. Şol eden işiň beraberine ine bir-de şi diýerin diýýär. Ine biziň meýdanymyz şi dünýede şu mal. Ine şu gije-de biziň meýdanymyzda. Gönünen jemaat bolup Fitne-äpet köpelen zamanyň içinde Hudaýyň kelamynyň manasyny eşderis diýip gönenip otyňyz. Hudaý Taala Süleýman pygambaryň bereket nurundan biziň üstümize ýagdyrsyn. Hudaý Taala kyýamat gün mähebbet bilen gollaşmak şol beýik pygamberler bilen hemmämize nesip etsin. Inşallah indiki heftede şu Kurany Kerimiň yzynda Eýýup pygambaryň gürrüňi geçjek dert bilen geçen Allahy Züljelalyň söýen bendesi, inşallah ony-da hyzmatyňyza ýetireris. Bir Alham, üç Kulhuwallah okýaýlyň, il-gün Watanymyza doga edeýliň. Pir aga bir topar hatmy Kurany Kerimler bar, maryzlar bar, muşkilimiz bar doga ediň diýipdirler. Bu birde ol bendäni gatyl edipdirler Muhitbanyny. Täçmuhammet başgara dogan şo bendäni gatyl edip öldüripdiler. O bendäňde ruhy şat bolsun diýip doga et we tamam merhumlara doga et. Ilahi amin. Ilahi amin ya sultan. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mujibed da'awat. Amin ya kazyýel hajat. Iman ýörisin. Mähebbet ýörisin. Bereket ýörisin. Halallyk, arassalyk ýörisin. Ol bendeleňde ruhlary şat bolsun. Jaýlary jennet bolsun. Ilahi amin. Amin ya sultan. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mujibed da'awat. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Barakallah hemmäňize. Ýoldaşlaryňyzyň-da elinden tutaweriň.